Şonna birden şahasından tänir ol. Ol howada bökür, oynar, towsur, kepderdey gökde ağıp döner ol. Edil gara ýere yetdim-de birden ýene galar gider asmana. Garawol çağıdey durmaz hettinne, ajalyň öňünde gelmez amana. Ajalyny almaýan nek boynuna, ol ketşarlyk bilen oýun eder yeter. Geňler galyp onuň täsin oýnuna, gyşym bir adajyk eýdine teser. Edil gara ýere yetdim-de birden ýene galar gider asmana. Garawol çağıdey durmaz hettinne, ajalyň öňünde gelmez amana. Ajalyny almaýan nek boynuna, ol ketşarlyk bilen oýun eder yeter. Geňler galyp onuň täsin oýnuna, gyşym bir adajyk eýdine teser. Yine güz bolsa saralya yaprak. Sar şemal onu tänirip geçýär. Şağa dowran enemeňdeş bu toprağın üstünden ömürler geçýär. Bar sar töwerek şeýle ajaýyp, bar sar töwerek ýalamaç bugün. Bu tämiz manyly görnüşe gaýyp. Şoňa telwat edýär bu däli göwün. Ene şu bag min usatlyk bilen saparsam pikiriň ähli gabygyn, saklasam ruhumda geljek ýady men, şat baharyň ol hamile gämegin. Güýz paýhasy bilen pikir öwürsem, ýadym gelse, ýagty pikir doğursam. Geçen asyryň 60-njy ýyllarynyň soňy 70-nji ýyllaryň orta urpyna çendiýäni türkmen şahyriýetinde iň bir öňdümli işlenilen hil tarapdan iň bir agramly eserleriň döredilen ýyllary bolup diýsek öte geçdigimiz bolmaz. Sebäbi bu ýyllarda Gurbannazar Eziz, Halil Kuliýew, Salmaz Nuriýew, Agabaýew ýaly bir näçe şahyrlar eýen şol şöhret meýdanyna gadam basyp tiz wagtda da özüni okyjylaryň arasynda bir öz bolşy şahyr hökmünde tanadyp bilen şahyrlaryň bir topary şo döwür türkmen edebiýatyna gelipdi. Türkmen şeper edebiýatynda edil şo döwürden öňem gaty köp halipalar, gaty köp ustatlar şygyr meýdanynda zähmet çekip galam ýöretdiler. Ýöne bir helki atlan şahyrlarymyzyň döwri bir türkmen şahyriýetinde bir 20-nji 30-njy ýyllaryň şahyriýete bir bizim nuskawy edebiýatymyzdan kän daşlaşyp bilmedi. Şol beýan edicilik ähenginde eserler döredildi. Onuň bir 40-njy 50-nji 60-njy ýyllaryň başlaryna çenli gaty uly ustatlamy şu meýdana geldiler, şöhret meýdanyna. Bu meýdanda hem täzeçilik başlandy. Şol halk dörejiliginiň hem de nuskawy edebiýatymyzyň
çeperdäpler bilen şol täzeçilikler garşyp eýem biziň şöhretimiz öz häsiýetini, öz ähemini üýtgedip başlady. Indi aslında Gurbanazar Aziz, Falil Kuliýew, Talmaz Nuriýew ýaly şahyrlar özüni okuýja tanadyp, özüniň zehinini ortaga goýup, özüniň hujuny ýüze çykaryp başlan döwürleri, o döwürler biziň şöhretimiz diňe bir gündogaryň dälle bir günwataryň öz häsiýetini, şöhretiniň häsiýetini, şu ýerdäki tilsimleri, ähengleri özüne kabul et başlady. Şeýlelikde bu ýyllarda eýem gündogar bilen günwataryň şöhretiniň şol tilsimleri garaşdy da türkmen şöhretine täze bir döwür emele geldi. Bu täzeçilligi ilki bilen Gurbanazar Aziz başlady diýsegem ýalňyşmaz. Gurbanazar şol täzeçilligi, şol däpleri alyp türkmen milliligine de ýugurmagy başardy. Gurbanazar şol däpler alyp däni öz başda şöhretiň öz boluşly ýoluny ýazamagy başardy. Gurbannazaryň şöhreti getiren täzeçilligine hini okuýjam garaşa noktada. Iň bärkisi sanatlar çemenini alyp göremizde de bir hini türkmen şöhretinde ýok zatdy. Ýadyň güýdüň şahyr diýilende Gurbanazar Aziz ýadyňa düşýär. Gurbanazar aga baharyň ilkinji dünýäýine. Ol gün bahar meýlisiniň gözellikleri jalanýa. Baharyň hoştap hawasy, sergin şemaly şahyr bilen dünýä gelýär. Şahyryň dürjüligi şol güniň baharyna başlaýar. Gurbanazar Aziz biziň ömür kerwenimiziň tahawatly güllerini güýz aýyna dünýeden ötýär. Güýz gözelliginiň miwesi mazal süýjäp agraslanan puwdoklar başyny ýeregipdi. Gurbanazar Azizowyň iň uly eserleri onuň ýüregine bahar çagyny duýup güýze de kemale gelipdi. Ol bahardan güýze gönderilen bir nurana çapardy. Gurbanazar Azizowyň dürjüligi özüniň owadan malaýym sesli şahyrana kitaplary, şahyrana sanatlar çemeni, şahyrana şygyrlary güýz bilen baharyň arasyndaky terlik bolup jalanýar. Güýz gözelliginiň owazy, güýz gözelliginiň wasfy, güýz gözelliginiň bagtyarlygy Azizowyň şygyryna şeýle bellenilýär. Nenem oňat şol ýagşylar ýagyp ýör. Şol güller gülleýär türkmen diline. Şahyr söýgü setirlerini ýazyp ýör. Senem ýaşap ýördiň ýerim ýüzünde. Nenem oňat bu säherde gussam ýok. Güllerde damjalar misle birdürler. Men saňa ýer gögi peşgeş beremok, geçdi oňa ynanylýan döwürler. Men niňe ýagşmy, tupanmy duman, parhy ýok, şadyýan gussaly günne. Minnettar saňa sagaman ýaşap ýöreniňe ýeriň ýüzünde. Güýz donun geyipdir türkmen düzleri. Bağlaram sypaýy, miwe bişenne. Barha az aýdylýar söýgü sözleri, barha köp oýlanýan iňirip düşenne. Nenem oňat täze güller açylsa, güle ihlas eden türkmen düzünne, hugdy bolsa, çörek bolsa, gün bolsa, senem ýaşap ýörsiň ýerim ýüzünde. Gurbanazar Azizowyň tapýan sazlaşyklary, kapýalary, Gurbanazar Azizowyň şol türkmen tebigatyna bolan nazariýeti, türkmen tebigatyna siňip bilişi, iň esasy adam şol türkmen okuyucusynyň dünýäsini çöwürip bilişi üýtgeşik bolup geldi. Şeýdibem Gurbanazar biziň şöhretimize
öz boluşly, öz galamly, öz häsiýetli bir şahyr bolup geldi. Ne esasy atlamaly zadymyz şu ýerde Gurban Nazaryň şu güýz paslyny söýüp, güýz pasly hakyna köp eserler döredenligini ýatlamaly. Ýene-de şu döwrüň häsiýetli tarapy hakynda aýtmaly bolsa, bizim şahirlerimiz şol döwür tema saýlamakda da öz ýoluny gözlediler. Şol pasly wasp etmekde de bir-birine öýkünjek bolmadylar. Diýeli Gurban Nazar güýzüň şahyry höküminde özüni görkezip, Gurban Nazar güýzüň şahyry diýdiren bolsa, Halil Kuly Baharyň şahyry höküminde ortaga çykdy. Özüm geňerem şu iki şahyryň gatnaşgym gaty ýygyjam. Şu iki şahyr bir-birini dogan saýyp ýaşan şahyrlar. Onuň biri baharda dogulup, birinin güýzde dogulmagy, ýa-da olaň bir aramyzdan giden döwrem şeýlere ýagdaýyň bolmagynyň özüm bir ýanky tabiatyň bir täsirligi ýaly bolup durdy. Gurban Nazara bir güýzüň şahyry diýmemiziň özi Gurban Nazar diňe güýz hakda ýazdy diýdigimizem däldi. Gurban Nazar ýaz hakda ýazsyn, Gurban Nazar gyýz hakda ýazsyn, Gurban Nazar diýeli kakasy atasy hakynda ýazsyn, ýa-da haýsy bir şahsiýete ýüzlensin tapawdy. Gurban Nazaryň goşgusyndan güýzüň izi gelýärdi. Ine on güýzüň şahyry bolmagynyň sebebi. Onuň şu ýerde Gurban Nazaryň bir setirini ýatlap görýär. Söýýän güýz paslynyň sadalygyny ýa-da. Onuň bir pasla sada, pasla gedem, ýa-da pasla badyhowa diýilýän düşünje henir beýle göni, beýle iňçe aýdylmandy henir türkmen şöhretinde. Gurban Nazar ne alawada söýýän güýz paslynyň sadalygyny etdi. Indi şu ýerde pikir edip görseňiz, güýz ona ýyl sada bolýarmyş. Onuň bu ýerde dogry Gurban Nazaryň ol sary ýapraklary detal höküminde ulanmagy, Gurban Nazaryň bir ýapraklaryň dökülüşini, gara güýzüň häsiýetini açyp bilmegi, bu zatlar başga zatlar. Ýöne güýzi sada häsiýetde görkezmek. Onuň şu lirik gahrmanyň şu häsiýetini söýmegi, ine şu ýerde täzeçilik bar. Şu ýerden şol sada diýilýän sözüň özünden biz güýzüň dolu häsiýetini alyp bilýäs. Gurban Nazar şeýle aýlawly, şeýle iňçe häsiýet toplady şoma türkmen şöhretine. Tabiata güýzüň sadalygy içilmegi şu ýerde bir zat gözüňe getirdiýärler. Güýz paslynyň sadalygy diýilende bir bişen miwelerden başyny tutup bilmän aşak egilip duran şahalar gözüňe gelýärdi. Onuň miweli ağaçyň baş aşak diýse, diýmek güýzde miwe bişen bolsa, o da bagan başyny aşak salan bolsa, ine güýzüň sadalygy. Ýa-da diýeli sary reňkiň özüne, sary ýapragyň özüne Gurban Nazar sadalygy görüp bildi. Ol durmuşyň iň bir miweli, iň bir ýakymly döwrüni görüp bildi güýzde Gurban Nazar. Galyberse-de Gurban Nazar edýäsiň şol gaýyp düşýän sary ýapraklaryň ertir ýene bagyň süngünden dömüp ýaprak bolup çykjaklygyny gözüňe getirip bildi Gurban Nazar. Diýmek, ol güýzdiňe bir aýralyklaryň ýa-da güýzdiňe bir sary reňkiň pasly dälle, güýz dowamatyň pasly höküminde Gurban Nazarda dowam etdi. Ömrüň agajyndan düşüp dur günler, sarılan yapraklaryň düşüşi ýaly. Ýollarda duşuşýa aşyk günler, ýollar aýra salýa ýar bilen ýary.
Söýgü günleriniň adaty ine, aşk lezzeti köňlü guçar gün saýy. Aşyklar duşmasa biri-birine, dogmajak ýalydyr güni hem aýy. Her hal seher tüm çetinden zyklarna, ruhsat berenden soň haýwatly horoz. Ähli duşun hem duşmadyk akwallaň üstünden logurdap tylla unnogor. Söýülse, gün dowsa dowmaly wagty, ine adamzadyň iň zerur bagty. Güýz pasly gelenne hükman gurbanlaryň ýadyna düşýärdi. Hükman gurbanlaryň setirleri ýadyna düşýär. Muň özi pikir edip otursaň gurbanlaryň özüniň hem güýdemeňleşliginden bolmaz emi. Sebäbi gurbanlar hem sadanyň sadasy. Biz gurbanlar hakynda ýatlamalar okuyasa, gurbanlaryň şol zehine hormat goýup bilişiniň özem güýdemeňleşdi. Sebäbi gurbanlar bir zehinli ýaş şahyr bilen sagatlap oturup gurrun edip bilýän eken. Gurbanlar haýsydyr bir zehinligiň ýa-da zehil şahyryň ýekeci eseri üçin günni wagtyny ýetirip alady edip bilýän eken. Şoň okuyuca yetmek üçin. Diýmek, şu ýerde gurbanlaryň diňe bir poeziýasynyň beren miwesiniň, bol miwesiniň, bol hasylynyň güýdemeňledilmegi bir tarapdan, ikinji bir tarapdan bolsa gurbanlaryň şahsiýet hökmünde de güýdemeňleşligi. Indi şu ýerde dogrudan gurbanlar şu günkü bagdan öz şahasyndan gaýyp düşýän sary ýapraklaryň ertir pyntyklap, täze bir ýaprak, täze bir bagy görk görji, töweregi görk görji surat gödüňine getirip bilýänligini aýtdyk da. Indi dogrudan gurbanlaryň özüm bir pasyllyk ýaşady diýen ýaly gaty aramyzdan ýergetdi. 35 ýaşda bir gaty bir süýnen ýyldızda. Onuň diýmek şol bir pasyllyk diýilýän, bir güýüzlük diýilýän şahyrymyzyň özi bir şol sary ýapragy gödüňe getirýär. Ýöne şahyrdan bize galan ýadygärlikler, şahyrdan bize galan eserler şol ýapragyň ýene täzeden pyntyklap, geljek baharda pyntyklap bir töwerege görk görüp
Nazar güýz ýany gaty saldamly, gaty agras, gaty süýji, miweli şahir Gurban Nazar şol miwesi bilenem biziň aramyzda şol bir güýüzlük, bir pasyllyk däl, ömürlük şahir bolup galy. Gurban Nazar şahir ýüregini suratyny çekýärdi. Şahir ýüregim hemmeleň ýüregi ýaly. Ýöne oňa sen çüýe okla, diken okla, tapagy ýok, ol gülgöger diýär. Ine şahir ýüregi. Men şu ýerde hiç bir gypynsyz, çekinmän, ýaýdanman Gurban Nazar öz ýüreginiň suratyny çekipdir diýip bilje. Gurban Nazaryň şol diňe gülöndürip bilýän ýüregi bar. Şoň üçin Gurban Nazar güýdemeňler. Şoň üçin Gurban Nazar güýdüň şahiri. Ýylyň dowamynda pasyllar çalyşýar. Ýylla güýz gelýär. Ýylla güýz gelende sar ýapraklarym dökülýär. Ýöne Gurban Nazar şol güýdüň hemmesine gelýän, geçýän, geljek güýzleriň hemmesinde de biziň bilen bile ýaşar. Biziň ol diňe bir kalbymyzda däl, ýadymyzda, aňymyzda, ýanymyzda ýaşar. Sebebi Gurban Nazar her bir insanyň ýüreginde, ýadynda ýaşamaga hakly şahir. Bagtly, esretli döwürde, döwranda ýaşaýar. O käte pikir edýän şuullar Gurban Nazar aramyzda bolan bolsa nähili ýazardyka, nähili eserler dörärdik diýip däne. Biziňe Gurban Nazar hakda da däl, ýa bir pikirimiz, bu oýumuz diňe ber Nazar aga hakda ýa Kerim aga hakda däl. Bu oýumuz ýa diňe bir Halil Kully Agabaýew hakynda däl. Bir pikirimiz, bu oýumuz biziň şu şygyryýet meýdanyna ýyz goýan lehenlerimiz hakynda. Doğrudan Gurban Nazarym bir bagtly döwrany görüp bilmeli ýöne Gurban Nazaryň eserleri bilen şu bagtly döwrüňem aýdym bolup ýanglanyp ber. Muň özi uly zat, muň özi şahire goýulýan hormatdan bir nişan. Şol lehenleri, şol şahsiýetleri ýatlamaň özüm gaty uly iş, sowaply iş. Hormatly prezidentimiziň hemişe jany sag, gelent başy. yerine